mağtumul pırağı janına değmez. Ey yaranlar, bir gayrat yigidin, mün yaman söz aytsaň janına değmez. Zınhar düşmeýän namartlaryň goluna öldürseň de ne hak kanına değmez. Söz bilmeseň, bilenini aýtmasaň, söz dedip söz aslına yetmeseň, ýaý çekende dogry garap atmasaň, ol okuň nişanyň ýanyna değmez. Mağtum uly, sözüň bilene sözdür, bilmedik adama gur owazdyr. Adamlar müntümün iyidirsen azdır, bardır adam, iyen nanına değmez.